Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly ulugam arkaly Nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň ileri tutýan meseleleri aralyk maslahatlaşyrly hemde birneçe resmi namalaryň tasdimlaryna garaly. Salam, hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Biz şu Ministrler Kabinetiniň sanly ulugam arkaly Nowatdaky mejlisini geçirýäs. Mejlise resmi namalaryň taýýarlanan tasdimlaryny sereder we käbir meseleleri aralyk maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz sanly ulugam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy boýunça Milli Geňeşiň wekiliýetiniň goşuşmazlyk hereketiniň parlamentorynyň duşugyna, ählimun paragatçylygy we durnukly ötüşe ýardam etmekde milli parlamentleriň ornuny ýokalandyrmak atly maslahata gatnaşmak üçin Azerbaýjan Respublikasynyň Baku şäherine gulluk iş saparyna bolanlygy barada maglumat berdi. Milli Geňeşiň wekiliýeti forumyň çäklerine guralan çäreleri we duşuklara gatnaşdy. Türkmen tarapynyň çykyşlaryna tebrik we halkara derejesinde durnukly ötüşe üpçün etmekde Türkmenistanyň bitaraplyk derejesiniň ähmiýetiniň ýokalanýanyny barada aýdyldy. Azerbaýjanyň paýtagtyna geçirilen maslahatyň dowamyny goşuşmazlyk hereketiniň parlamentorynyň işiniň gurulşy boýunça düzgünnama hemde Baku maslahatynyň zarnamasy kabul edildi. Şeýlekem Baku şäherine saparyň çäklerini ýurdumyň wekiliýetiniň Azerbaýjan Respublikasynyň Milli Geňeşiniň başlygy bilen duşugy boldy. Onun dowamyna dozlukly döwletary gatnaşyklaryny saklamakda we kanun çykarjy işinde tejribe açmakda parlament diplomatiýasynyň mümkinçiliklerini peýdalanmak boýunça pikir alşmalar boldy. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornbasary Babaýewa söz berdi. Babaýew ýurdumyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça halk maslahatynyň alyp barýan toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Häzir döwlet ýaşlar siýasatyna ýerli öýdediň dolanışyklaryna degişli kanunçylyk tasdimalary işlenip taýýarlanýar we hukuk gatnaşyklary kämilleşdirilýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow ýurdumyň wilayetlerine iş saparlaryny gurap, halkymyzyň ýaşaýyş şertleri, dörejilikli rehmet hemde oňaly din jarşy söndürilýän mümkinçilikler, şertleri ösdürmek maksady bilen alınıp bolýan işler bilen tanışýar we degişli maslahatlaryny, sargytlaryny berýär. Şonunla bağlılıkta ýurdumyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça halk maslahatynyň öňüne goýulan täze durmuş maksatly wezipelere mühim ähmiýet berilýär. Parlamentary gatnaşyklaryny ösdürmek we halkara geňişligine hyzmatdaşlygyň ornuny pogtrandyrmak boýunça giň göçerli işler dowam edýär. Halk maslahatynyň agdalary şu ýylyň 23-nji 24-nji ýylyna Kyrgyz Respublikasynyň Çolpanata şäherine geçirilen türki dilli döwletleriň parlament assambleýasynyň geňeşine we 11-nji esasy mejlisine gatnaşdy. Hemde daşary ýurt döwletleriniň parlamentleri bilen kanun çykarjylyk işine hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmegiň uğurlary boýunça pikir alşdylar. Hormatly prezidentimiz iri halkara guramalary, daşary ýurtlaryň parlamentleri bilen häzirki döwrüň birnäçe mühim uğurlary boýunça hyzmatdaşlygyň gösterilmegine gönükdirilen gatnaşyklarda toplanan oňy tejribäniň netijeli ulanmalygyny bellidi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Muhammedowa söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda jinaýatçylyk ýolundan alynan girdejleriň kanunlaşdyrylmagyna we terrorçylyň maliýeleşdirmegine garşy hereket etmek ulgamyny kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada gasabat berdi. Bu ýurda işleri ulgamlaryň ýesaty alyp barmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň degişli kararyna laýyklykda Mali we Iqtisadiýat ministrleriniň ýanyna utgaşdyrjy pugdagary iş topar edildi. Onuň düzemi degişli ministrlikleriň pugdaklaryň dolanyş idaralarynyň harby we hukuk goraýjy idaralaryň müdürlük bölüm başlyklary derejesinde bellenildi. 2021-nji ýylda kabul edilen Türkmenistanyň jinaýatçylyk ýolundan alynan girdejleriň kanunlaşdyrylmagyna, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine we köpçülikliň gyrş şeregiň ýaýradylmagynyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek hakyndaky täze erejelerin görnüşde kanunyna laýyklykda şeýlekem ýurdumyzyň halkara şertnamalaryndan gelip çykan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen utgaşdyrjy pugdagary toparyny döretmek teklip edilýär. Onun düzümine degişli ministrlikleriň pugdaklaryň dolanyş idaralarynyň şeýlekem harby we hukuk goraýjy düzümleriň ýol başlary girdiler. Hormatly prezidentimiz hatap etdiňler,
döredilmegi teklip edilen toparın işinin jinayetçilik yolundan alınan giydecileri kanunlaştırmaga ve terrorçılığı malileştirmeye karşı hareket etmenin milli ulgamının neticeli işinin üpsün edilmegine gönüktirilmeligini, onun puğdugara derecesindeki ve değişik düzümlerin görünüşündeki işinin neticeli kayfiyeti iyi olmağının üpsün edilmeligini belledi. Bir orada bar bolan wezipeler çözmekde, diňe bir kanunçylyk taýda näl, eýsem bu orada düýpli özgertmeler amala aşyrmak esasynda hareket edilmeliler. Döwlet başlarymyz ödülünün teklibi makullap, vice-premieri bu orada anyk işleri geçirmegi tapşyrdy. Soňra vice-premier standartlaşdyryş ulgamynyň we önümleri güýlendirmegi kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylan anyk işler barada hasabat berdi. Kazakstanna Mary vilayatynyň Türkmen standartlary döwlet gollugynyň döwlet syna barlykhanasynda ýerini ýitirlen işler we onuň düzüm hakyna hasabat berildi. Gelecekde bir guramanyň düzümlerini üýtgetmeleri geçirmegiň hasabyna mebel, metal, nebit önümlerini synagdan geçiriş bölümlerini döretmek gözüňe tutilýar. Şonuň bilen baglanykda Mary vilayatynyň Türkmen standartlary döwlet gollugynyň döwlet syna barlykhanasy üçin täze döwrewap bilen gurmak hem-de ony zerur bolan enjamlar bilen üpsün etmek teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýöňde barjy puýdaklary döwrewaplaşdyrmagyň, durmuşyň ähli ulgamlaryna täze usullary ornaşdyrmagyň mühim şert bolup durýanyny öňe çekip, standartlaşdyrmagyň oňun bäsleşigini ösdürmegini, önümleriň we ýola goýulan hyzmatlaryň hilini ýokallanmagyny, tewdada bir näçe teňki bökdünçlikleriň azaldylmagyny, tarpejleriň bähwitleriniň goragluk derejesiniň ýokallanmagyny, daşkur şoň goralmagyny we serişdeleriň ähli görnüşleriniň tygşytlanmagyny şertlendirýäni belledi. Mary vilayatynyň Türkmen standartlary döwlet gollugynyň döwlet syna barlykhanasynyň täze binasynyň gurulmagy we onuň degişli derejede enjamlaşdyrmagy ýurdumyzyň bu gollugynyň taýyşly ösüşine bir bitigi ölçek ulgamynyň üpsün edilmegine, bölümiň halkara taraplarına laýyklykda maddi enjamlaryň binýadynyň döwrewaplaşdyrmagyna kuwatly itergi berer diýip döwlet başlarymyz bu babatda vice-premieri bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasy tarapyndan agyz suw ýataklaryny ýöze çykarmak boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasynyň hünärmenleri tarapyndan Lewap vilayatynyň Türkmen Awa şäheriniň we Çäýärjek öträbiniň çäýäklaryny Am derýanyň çep kenaryna, Boýrawat hemde Birden akabalarynyň kenaryna ýerleşýän Türkmen Awat meýdançasynda geçirilen hidrogeologi gözleg barlygy işler netijesinde Amum meýdany 130,18 ine 4 kilometre deň bolan agyz suw ýatagy açyldy we gorlar tasdiqlanıp Türkmen Awat ýerasty agyz suw ýatagy diýip hasap alındy. Bu ýatagyň suw gorlary yerli ilaty arasy agyz suw bilen bökdünçiz üpsün etmäge mümkinçilik berer. Hormat prezidentime de hasap etdiňler, häzir günne suw diplomatiýasynyň köp döwletleriň, şol sanyna Türkmenistanyň daşar teýadatynyň ilertülýän gorlarynyň berdigini hemde köp taraply hyzmatdaşlygyň görünüşi hökümine suw serişleriniň gorlaryny döretmek we täzeden dikeltmek, oýlançykly hemde erejeli peýdalanmak bilen bagly meseleler boýunça ýygyderli gatnaşyklar üçin mümkinçilikleri açýanyny belledi. Şoňla baglykda hormat prezidentime vice-premieri degişli tawşyklar berdi. Soňra vice-premier ýalňyş energetika toplumynyň degişli kärhanalarynyň maddi enjamlaryň binýadyny ýerlikderli puwturlandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Şoňla baglykda döwlet başlarymyň garamagyna Türkmen maşydaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň enjamlary we ýatyşyk şaýlary satyn almagy hakkynda kararyň taslamasy ödürlendi. Resmi namanyň taslamasyna laýyklykda degişli kompaniýalar bilen zerur enjamlary we ýatyşyk şaýlaryny satyn almak barada şertnamalary baglaşmak gözüňe tutilýar. Munyň özi Türkmen maşydaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň hemde Teýdiniň nefti gaýtan işleýän zawodynyň bökdünçiz işlemegine mümkinçilik berer. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, degişli karary gol çekdi. Hemde resmi namany Sanyl Gomarkaly vice-premieri berip, ägirtüli energetika kuwatyna bolan ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumynyň düzümlerini düýpli döwrewaplaşdyrmagy, onuň kuwatlyklarynyň dogry derejede peýdalanmagy, topluma maýy goýumlaryny çekmegi ugry edilýäni belledi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda amala aşyrylýan puwdaklaryň taslamalara gyzyklanma bildirýän ygtybarly daşa ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek üçin çäreleri görmegiň zerurdygyny belläp, bu wagtda vice-premieri bir näçe degişli tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny mundan meýlekde puwturlandyrmak maksady bilen tenagat puwdugynyň öňünde goýulan wezipeleri üstünlikli çözmek boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Tenagat we gurulşyk öňümçiligi ministrligi tarapyndan daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan hemde eksporta niýetlenen önümleri öňürmäge ýürütülýän önümçilikleriň täzelerini gurmak we bar bolanlarynyň durkuny täzelemek hemde täze iş ornlaryny döretmek boýunça görülen çäreler barada hasabat berildi.
Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçigi Ministrliginiň 2020-2023-nji ýyllarda Senagat hemde önümçik dethgalaryny gurmak hakyndaky karara laýyklykda bir näçe önümçik dethgalaryny gurmak bellenildi. Ýa-da kuwatda ýurdumyzyň dürli künjeklerini täze çement zawodlarynyň keramiki bedek plitalaryny we sanfayan önümlerini öndürýän zawodyň gurulşyk işleri alınıp barlýar. Vice-premier ýurdumyzyň vilayetlerine önümhanalary gurmak boýunça geçirilen halkara bäsejiniň jemlerine laýyklykda taýýarlanan teklipleri döwlet başlarymyzyň garamagyna ödürledi. Hormatly prezidentimiz hödürlenen teklipleri makullap, ýurdumyzyň sarpejleriniň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan ýokary ýylly önümler bilen üpsün edip biljek kuwatly gurulşyk senagatyny kemale getirmegiň wajypdygyna ýene de bir gezek ünsjekdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda we daşary ýurtlarda ulusy bildirilýän gurulşyk serişleriniň önümçüklerini ýygyderli artdyrmagyň ähmetini bellep, vice-premier bu babatda bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra vice-premier döwlet elektroenergetika syýasatyny durmuşa geçirmegiň çäklerini gaýtdan dikildilýän energiýa çeşmelerinden ýeňden peýdalanmak boýunça geçirilýän şeýerler barada hatabat berdi. Balkan vilayetiniň Serdar etrawyna köpügürli gün we ýel elektrik stansiýasyny gurmak, şeýlegem ýokary güýjenmeli elektrik geçişini çekmek üçin derurlan enjamlary we terişler taýýarlamak boýunça degişi işler geçirildi. Şoňla baglykda hormatly prezidentimiň garamagyna degişi kararyň taslamasy götürildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, ýaşyl energetikanyň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmagyň hemde gaýtdan dikildilýän energiýa çeşmelerini işen ulanmagyň zerurdygyny bellep, munyň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň giňmeçerli maksatnamalaryna döwre wagtlaşdyrmagyna, aýratyn üns berilýän elektroenergetika puwdagynyň kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna günden-güni ýardam berjekdigini belledi. Döwlet başlarymyz degişi karara gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde Türkmen kölüniň töwereginde gurulajak ýylatly ýerleriň tarpejlerini elektrik energiýasy bilen agtybarly we büýükdensiz üpsün etjek bir täze mühim taslamanyň durmuşa geçirilmegini güdüçlükde taklamagy tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Attaýew Türkmen Özbek serhet ýaky Sewda dowlaryny döretmek boýunça işleriň meýilnamasy barada hatabat berdi. Türkmen Özbek serhet ýaky Sewda dowlarynyň Sewda merkezinde öretmek we onuň işini düzgünleşdirmek hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky 2021-nji ýylyň 5-nji oktýabrynda gol çekilen ýalaşyga laýyklykda Türkmenistanyň Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrligi tarapyndan dahily ministrlikler hemde düzümler bilen birlikde degişi işler alınıp barlýar. Serhet ýaky Sewda dowlarynyň işini halkara we Sewit Lomoy bölük Sewdasynyň häzirki zaman tejribelerine laýyklykda ýola goýmak gözüňde turýar. Serhet ýaky Sewda dowlarynyň meýdany we ýerleşekleriniň çäkleri, şeýlegem Sewda dükanlaryny, ambarlary resmileşdiriş we gözükçülük nokatlaryny ýerleşdirmegiň çyzyklary babatda taslamalar taýýarlamak boýunça işler alınıp barlýar. Bu ýurdaky işleri özük tarapy bilen alaşmak maksady bilen iki ýurdun ministrlikleri we puwdaklaryň idaralary tarapyndan işleriň meýilnamasy işlenip taýýarlandy. Degişli resminama hormatly prezidentimiň garamagyna ödürlenildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, biziň ýurdumyz üçin Özbekistanyň hoşnýetli goňşudygy, doganlyk ýurtdygyny we halkdygyny, ygtybarly hyzmatdaşlygyny aýratyn belledi. Bu döwlet bilen gatnaşyklar strategik geljek nazar almak arkaly ýola goýulýar. Din hukuklyk, özara hormat goýmak, ananşmak, dostlyk we hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puwturandyrmagyň wajypdygyna özara düşünmek bu gatnaşyklaryň tapawutly häsiýetleridir. Döwlet başlarymyz köpügürli hyzmatdaşlygyň halklarymyzyň düýpli bähfitlerini gybap gelýändigine, tebit we halkara işleriniň başyna oňun täsir edýändiginden uguralyp, bar bolan kuwatyň mundan meýlekde dol derejede peýdalanjakdygyny belledi. Arkadaşlar serdarymyz iki taraplyň hyzmatdaşlygy giňeltmek we puwturandyrmak, ony täze derejede çykarmak, şol sanyna telekeçiligi gollamak boýunça alınıp barýan işleri aýratyn bellep, şunu özara harit dolanşanyň mukdarynyň diýipkinli artdyrmagynyň ilertilýän wezipe bolup durýanyny aýtdy. Şoňla baglykda döwlet başlarymyz tebitara gatnaşyklarynyň höwüslendirilmegine, Türkmenistan we Özbekistanyň serhet ýaky sebitleriniň arasynda ýygyderli Sewda gatnaşyklarynyň ösdürmegine, lilikdäki bazarlaryň döredilmegine üns çekdi. Munyň özi ykdysady hyzmatdaşlyga täze iterge berer. Hormatly prezidentimiz bu gurda alınıp bolýan işleriň wajypdygyny bellep, vice-premier bu babatda degişli tawşyklar berdi. Soňra vice-premier Aşgabat şäheriniň çoğunly ýaşaýyş toplamynyň çägindäki Sewda merkeziniň gurulşygyna alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwrewap Sewda merkeziniň gurulşygy tamamlaýy tapgyrda ýanaşyk ýerleri abadanlaşdyrmak boýunça işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, çoğunly ýaşaýyş toplamyna gurulýan täze Sewda merkeziniň gurulşygyny häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede tamamlamalygyna üns çekip, onuň güneşli diýilip atlandyrylmagynyň maksady laýyk boljakdygyny belledi.
tüwda toplumyna alyjylar we satyjylar üçin ýerü şertler döredilmeliler we adamlaryň gelim gidemlerine öwrülmeliler diýip döwlet başçylaryny wagtda vice-premiere anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Memedow Türkmenistanyň tiýagatçylyk ulgamyny ösürmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Häzirki döwürde ýurdumyzda 70 golay hyzywsy tiýagatçylyk idaralary kerek edýär. Türkmenistanyň Medeniyet Ministrligi tarapyndan bu ýurda döwlet tiýagaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň tiýagatçylyk düzümini dünýäniň tiýagatçylyk daýdan öten döwletleriň derejesine çykarmak, bu dokda hyzywsy kärhanlaryň işini ösürmek we mümkinçiliklerini artdyrmak maksady bilen giň möçerli işler amala aşyrylýar. 2020-nji ýylyň sentýabr aýynda Ýaponiýanyň Tokyo şäherinde we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Miami şäherine geçiriljek halkara tiýagatçylyk sergilerine hemde şu ýylyň oktýabr aýynda Iran Islam Respublikasynyň Gülistan vilayetine geçiriljek hadaryaky döwletleriniň arasynda tiýagatçylyk buğdagyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça ministrler derejesinde maslahatda gatnaşmak gözüňde tutulýar. Şeýlekem geljekde hyzywsy tiýagatçylyk kärhanlar tarapyndan hadaryaky döwletleriniň arasynda tiýagatçylyk gedenişlerini guramak boýunça tiýada urlary öwrenmek meýilleşdirilýär. Döwlet maksatnamasyny laýyklykda baý taryhy medeni mirasymyzy giňden wagt etmek we ýurdumyzyň tiýagatçylyk mümkinçiliklerini açyk görkezmek üçin 2020-nji ýylda halkara maslahatyny geçirmek gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzyň tiýagatçylyk ulgamyny ösürmegiň, onuň ägip tuly mümkinçiliklerini durmuşa geçirmegiň zerurdygyny bellemek bilen daşar döwletler bilen ýödary bähfiti gatnaşyklary işleňleşdirmek, dünýä tiýagatçylyk buğdagyna alimlaryň we hünärmenleriň arasynda tejribe alşmak, dagaldyş din jalşygyna gadanlanlary ornaşdyrmak meselelerine mühim ähmiýet bermegi taşyrdy. Döwlet başçylarymyz Türkmenistanda döwrewap tiýagatçylyk düzüminiň kemale getirmegini, halkara hyzmatdaşlygyny ösürmegiň, ýurdumyzda täsir tehnologiýalar çekmegiň we millet saatimizi toplumlaryň döwrewap başlarmagyň mühim urudygyny belläp, bu wagtda vice-premiere birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlaýew Aşgabatda 2025-nji ýylda sambo boýunça dünýä çempionatyny geçirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. 2019-njy ýylyň 18-nji iýunyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylda Aşgabatda sambo boýunça dünýä çempionatyny geçirmek hakyndaky karary kabul edildi. Resmi nama laýyklykda Halkara Sambo Federasiýasy bilen birlikde zerur bolan guramaçylyk işler geçirildi. Ýöne dünýäde koronavirus zerarly emele gelen çylşyrymly ýagdaýlar nazara alynıp, Halkara Sambo Federasiýasynyň ýerine getirji komiteti çempionaty Aşgabatda 2025-nji ýylda geçirmek baradaky çögüdi kabul etdi. Bu teklip içkin öwrenildi. Hemde Türkmenistanyň sport we ýaşar teatry ministrligi Teýgüşdirňoty Milli Federasiýasy bilen birlikde makullandy. Şoňla baglykda bir halkara ýarşyny ýokary derejede guramak maksady bilen guramaçylyk komitetini döretmek teklip edilýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, paýtagtymyzda 2025-nji ýylda geçiriljek sambo boýunça dünýä çempionatynyň wajypdygyny belläp, onuň Türkmenistanyň diňe bir halkara geňişligindäki sport awraýyny artdyrmak, halklaryň arasynda dostlukly we hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryny berkitmek bilen çäklenmän, eýsem ýurdumyzda beden terbiýany we sporty wagt etmekde aýratyn ähmiýetlidigine üns çekdi. Hormatly prezidentime de beýan edilen teklibi makullap, jemgyýetimizde tagdyn durmuş ýerlerini puwtulandyrmak, ýaş nesilleri sport bilen işiň meşgullanmagy çekmek boýunça alınıp barýan köpürli işleriň Türkmenistanyň sport we ýaşar teatry ministrligi hemde Teýgüşdirňoty Milli Federasiýasy bilen birlikde geçirilmeligini aýtdy. Şeýlekem döwlet başçylarymyz vice-premiere ýurdumyzyň sambo boýunça milli ýygyny toparynyň düzümine iň gowy türgenleri taýlap almak hemde halkara ýarşyna taýýarlamak boýunça ýerul işleri geçirmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow ilki bilen ähli ýeňişleriň adyndan we hut öz adyndan hormatly prezidentimizi paýtagtymyzda 6-njy Hadar sammitiniň üstünlikli geçirilmegi we onu ähli bähfitleri laýyk gelýän çögütleriň kabul edilmegi bilen tüýsürekden gutlady. Soňra vice-premier hadaryaky döwletleriniň başçylarynyň nowatdaky duşugyny ýokary derejede geçirmek maksady bilen degişi taýýarlyk işleriniň alınıp barlandygyny sammitiň öňü sirasynda hadaryaky döwletleriniň daşary işler ministrleriniň derejesindäki geňeşiň üstünlikli geçirilenini aýtdy. Hadar deňiziniň gurşawyna alınıp barýan işleriň ilkinji nowatda paragajykly ösüşi, deňiz çäklerini ekologiýa abadançylygyny öpçün etmekden ibaret boldy. Şonda Hadar deňiziniň meseleleri boýunça ýokary derejeli iş toparynyň mejlisiniň geçirilenigi bellenildi. Şeýlekem vice-premier 6-njy Hadar sammitiniň diňe bir sebitiň döwletler üçin näl, eýsem bütün dünýä ähmiýetli syýasy waka öwrülenigini belläp, sammitiň dowamyna döwlet daşdanlarynyň sebitiň howpsuzlygy we durnuklygy ugruna hyzmatdaşy güýçlendirmek, ilkinji nowatda daşary işler ministrleriniň derejesindäki duşuklary ýygyderli geçirmek meselelerine garalmagynyň ähmiýetli bolanyny belledi.
Hadar deňdiňiň ulug üssaşy akymlaryny birleşdirýän geoiqtisat taýdan mühim sebit bolup durýany bellenildi. Şonuň bilen baglykda vice-premier, Daşary işler ministri, hormatly prezidentimizin Hadaryaky döwletleriniň işgürlük keňeşini döretmek barada teklibiniň ähmiýetli bolanlygyny aýratyn belledi. Şunu 2019-njy ýylda Türkmenbaş şäherine geçirilen ykdysady forumy mühim orun degişidir. Vice-premier Hadar sammitiniň netijeleri boýunça beýanatyň kabul edilmeginiň aýratyn mühim waka hökümine kesgitlenigini aýtdy. Şeýle hem Hadar deňdinde delimitasiýa boýunça awraýly halkara guramarynyň çäklaryna maslahatlary geçirmek teklip edildi. 6-njy Hadar sammitiniň netijelerini üstünlükli durumça geçirmek hemde Hadaryaky ýurtlarynyň döwlet başdanlarynyň öňe süren başlangyçlaryny amala aşyrmak, şeýle bir ugurda degişi işleri ulgamlaýyn we ýigdirli alyp barmak maksady bilen oňun çygytlary kabul etmäge gönükdirilen işleri taýýarlamak we olary Hadaryaky döwletlerine diplomatik ýollar arkaly iýermek meseleläriniň teklip edilýäni barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Hadaryaky döwletleriniň arasynda hoşnýetli goňşuluk we dostluk gatnaşyklaryny mundan meýlekde putrandyrmagyň hemde ösdürmegiň çäklaryny ýokary derejede geçirilen we ählimumy awadançygyň we arawaşygyň behbedine laýyk gelýän beş taraply Aşgabat duşunyň ähmetini belledi. Hemde 6-njy Hadar sammitiniň üstünlükli geçirilmegi münasibetli gutluklar üçin minnetdarlyk bildirdi. Hadaryň çäklarynyňky öýdara gatnaşyklary meselesinde işen we mühim orna elýän beýtarap Türkmenistanyň deňiz geňişliginiň ägir türlü mümkinçiliklerini netijeli durumça geçirmek, Hadaryň paragatçylygyň, dostlugyň we netijeli hyzmatdaşlygyň deňiz hökümindäki derejesiniň berkidilmegini üpçün etmek boýunça anyk çäreleri amala aşar. Mehriban watanymyz Hadaryaky döwletleriniň birek-birege hormat goýmak, deň hukukluk, Hadar deňdiniň ykbalyna umumy jogapkärçilik we umumy karar edilen halkara hukuk gadalaryna dayanýan tagallary utgoşdurmak döleglerini esaslanýan gatnaşyklary giňeltmegi esasy ugur edinýär diýip döwlet başçylygy belledi. Hormatly prezidentimiz 6-njy Aşgabat sammitiniň jemleriniň Hadar deňdiniň çäkleriniňki köp taraply hyzmatdaşlygy ösdürmäge, ony hil taýdan tez derejeye çykarmaga münasip goşunt boljakdygyna anan bildirip, beýan edilen teklipleri makullady. Hemde vice-premieri bu ýurda alınıp bolýan işleri degişli derejede dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýew Balkan vilayatynyň Jebil şäherçesinde halkara howa mendiliniň gurulşy boýunça taýýarlanan kararyň taslamasy hakyna hatabat berdi. Ýurdumyzyň uluglamynyň belinen tertipde bäsişge goýuplygyny ýokalandyrmak maksady bilen Türkmen Howa ýollary agentligi bilen günnägde hududy kärhanasynyň arasynda tagatda 100 ýolagça hyzmat etmek üçin niýetlenilen täze halkara howa mendiliniň toplumynyň taslamasyny düzmek we ony ýanyşyk ýerlerine awadanlaşdyryp gurmak barada şertname baglaşmak hakyndaky mesele alaşyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, täze halkara howa mendil toplumynyň ýurdumynyň raýat aviasiýasynyň maddi enjamlaryny büniýadyny putrandyrmakda mühim ähmetiniň boljakdygyny belledi. Ol howa geňişligine ýük taşymagyň we ýolagçy gatnatmagyň mukdaryny artdyrmakda, ýurdumyzy mundan meýlekde ykdysat taýdan ösdürmekde we häzirki döwrüň tarabyna gabat gelýän hyzmatlary ýola goýmakda wajyp orna ýeler. Hormat prezidentimiz Balkan vilayatynyň Jebil şäherçesinde halkara howa mendilini gurmak hakyna karary gol çekip resminamany Sanly Gomarkaly agentligiň ýolbaşçysyna berdi. Bu babatda birnäçe anyk tapşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori TM belgili milli domeni döretmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Türkmenistana internet torunyň ösüşini we internet hyzmatlaryny etmegi hukuk taýdan düzgünleşdirmek hakyna Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda ýurdumyz üçin ýokary derejeli TM belgili milli domen Türkmenistanyň emlägi bolup, ony dolandyrmak ýurdumyzyň çägininden amala aşyrlar. Bu işleriň birlikde ýola goýulmagy Türkmen domen hojuluk jemgyýetiniň zerur maddi enjamlaryny büniýadyny emele getirmäge, ýokary derejeli milli domeni dolandyrmak işini ýöwdaşlyk amala aşyrmaga amatly şertler döredir. Agentligiň ýolbaşçysynyň maglumatlaryna görä, ýokary derejeli TM belgili milli domen öz aňyrdyrşy boýunça belgi alynan sewda nişanlayan ingliz tilindäki meşhur gysgaltma gabat gelýär. We dünýäniň birnäçe kompaniýalarynyň ýokary islegli domenleriniň biri bolup, milli öňüm öndürjileriň öňümleriniň kompaniýalarynyň Türkmenistana dahillidigini dünýä aýan etmek üçin internet sahypalarynyň talgylaryna işin peýdalanýar. Şoňla baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna Türkmen domen hojuluk jemgyýeti bilen Ýewropanyň degişi kompaniýasynyň arasynda maýy goýum şertnamany baglaşmak hakynda teklip edilendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde internet ulgamyny ösdürmek we onuň internet serişlerine ýetirligini giňeltmek üçin sany tehnologiýalary ornaşdyrmagyň bu urda dünýäniň öýtün tejribesini öýdeşdirmegiň wajypdygyna ünsüjekdi.
Döwlet başlarymyz TM milli domen meseleleri boýunça ýöleri beýiklik hyzmatdaşlygy ýola goýmak ugruna alınıp bolýan işleri öňe çekip, täsir ösüşi esasy ugrudynýan Türkmenistanyň dünýäniň ösen we ýöňdebar tejribesini ornaşdyrmagy uly gyzyklanma bildirýäni belledi. Şoňla baglykda döwlet başlarymyz agentligiň ýol başlygyna bu meseleni jikmejik öwrenmek we degişli teklipler taýýarlamak boýunça anyk tapşyryklar berdi. Sanly ýolga markal geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, biz Ministrler Kabinetiniň mejlisinde bir näçe meseleleri seretdik. Bu dokları ösürmäge gönükdirilen käbir resmi namalar kabul etdik. Şonuň bilen Ministrler Kabinetiniň san ulga markaly mejlisini geçirip gutarýas. Men siziň ähliňize berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, berkarar watanymyzyň güllap ösme ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň vice-prezidenti Fuat Oktay kabul etdi. Olu ýurdunyň wekiliýetine ýol başlyk edip, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Türk toparynyň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin Aşgabatda geldi. Türkiýe Respublikasynyň vice-prezidenti ikijak duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirip, döwlet başlarymyza Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň gutluk hatyny hemde hormatly prezidentimize özü üçin amatly pyrsatda Türkiýe Respublikasyna tapar bilen gelip görmäge ýiberen çakyryny hoşurdy. Türkiýede dogunluk Türkmenistan bilen umumy taryh kökleri we ýöleri beýiklik hyzmatdaşlygyň ýörelgelerine esaslanýan netijeli gatnaşyklaryň puwturlandyrmagyna zerur ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimize hoş niyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkiýe Respublikasynyň prezidentine mehirli jogap sözlerini aýtdy we iki taraply hem-de köp taraply görüşdi. Şeýlegem awrayly, fevtary we halkara guramalarynyň çäklaryny ýola goýulýan diýip bolan döwletara gatnaşyklarynyň ýokary derejä eýedigini kanagatlanmaly belledi. Duşun barşyna döwlet başlaryndaky mehman ägir türlü mümkinçilikleri bolan Türkmen Türk gatnaşyklarynyň geljekki ugrulary boýunça pikir alýarlar. Şoňla baglykda tüwda ykdysady gatnaşyklary ösdürmegi, ulal gadamdan alaşyklaryň ýerine getirilmegini, hyzmatdaşlygyň täze mühim ugrularynyň kesgitlenmegini we bilelikdäki tassamalaryň durmuşa geçirilmegini esasy ugrudynýan hökümetara toparynyň işine mühim ornuň degişligi bellenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly ykdysady senagatlaşdyrmagy we ony köpügürli esasy ösdürmegi esasy ugrudynýan Türkmenistan Ýewropa senagat düzüminiň döredilmegine, iş tejribesine, häzirki zaman alymynyň ýöňdebarjy gazananlarynyň täsir tehnologiýalaryň we oňyn işläp taýýarlamalaryň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berýär. Bu bolsa öz gezeginde daşary ýurtly, şol sanyna türk hyzmatdaşlary bilen netijeli gatnaşyk üçin oňyn mümkinçilikleri üçin edýär. Duşun ahyryna hormatly prezidentimizge Türkiýe Respublikasynyň vice-prezidenti diýip bolan dozukly döwletara hyzmatdaşlygynyň mundan meýlekde ýöleri beýiklikli, uzak möhletliň esasy ösdüriljekdigine hemde anyk many mazmun bilen üstüniň ýetirijekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň mehman habarçamyda şeýle urun berdi. Hörmetli prezident, Biziň hormatly prezident bilen duşugymyz üren netijeli boldy. Meniki bilen hormatly prezidenti Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň mehirli salamyny, hoş niyetli arzularyny hemde Türk halkynyň dogunluk Türkmen halkyna ýeberen salamlaryny getirdim. selamlar. Türkmenistan ata watanymyzda öýdümde bildirilen mehmansewerlik we wekiliýetiň agdalarynyň mehirli kabul edeni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdim. Duşuň dowamyna hormatly prezident bilen iki ýurduň arasynda syýasy, tüwda ykdysady hemde medeni ynsanperwer hyzmatdaşlygyny ösdürmek we burda gatnaşyklary işleňişdirmek bilen baglanyşykly bir näçe meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Şunu Türkiýanyň we Türkmenistanyň prezidentleriniň ýokary derejede geçirýän gepleşiklerini, olaryň dowamyny kabul edilen çözgütleri mühim ähmiýet berilýänini aýratyn bellemek isleýän. Şeýlegem Türkiýanyň, Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň arasynda üç taraply gepleşiklerin geçirilmegi ýola goýulan hyzmatdaşlygyň hil taýdan täze derejä çykmagyna giň mümkinçilikler açar. Şeýlegem duşuň barşyna Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistanyň hormatly prezidentini öz üçin istenlik amatly pyrsatda Türkiýe sapar bilen gelip görmäge ýiberen çakyryny hoşurdym. Bir duşuň Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklarda hasy oňy netijelere beslenmegine ýardam berjekdigine puwtanan. Sözüm ahyryna Türkmenistanyň hormatly prezidentine we Türkmen halkyna iň gowy arzulamy beýan edýän. Sag bolun. Olan inancım bir kez daha.
Indi bolsa Türkmenistan prezidentinin gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Bir karar döwretiň täze ýamanyň galkynjy döwründe içerki sarp edijileri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdönüşi üçin etmek, ýurdumyzda gaýtadan dikerdilen energiýa serişlerinden peýdalanmagy ýol goýmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalaşykda energetika ministrliginiň Türkmeni Energiýa Döwlet Elektr Energetika Korporasiýasyna Türkiýe Respublikasynyň Atşalyk Enerji Sanaýy we Tijaret AŞ kompaniýasy bilen Balkyn vilayatynyň Serdar etrafynda kuwatlygy 10 megawatt bolan köpürli gün we ýel elektrik stansiýasynyň taslamasyny düzmek we ony ýanyşyk ýerleri awadanlaşdyryp gurmak barada şertnamany su üçinçiliğinin hem de lağımın meydançadan daşarı eltici injiner ulgamlaryny we desgalaryny gurmak hem de umumy ulgamy birleşdirmek işlerini yerine getirmek şertinde Serdar elektrik bekedinden köpürli gün we ýel elektrik stansiýasyna çende elektrik geçirjisini gurmak üçin enjamlary we materiallary satyn almak barada şertnamany baglaşmaga ygtyar berildi. Guruluşy işlerini 2022-nji ýylyň iýul aýyna başlamak we elektrik stansiýasyny 2024-nji ýylyň ýanwar aýyna ulanmagy dogry taýýar edip tapşyrmak bellenildi. Berqarar döwretiň täze ýamanyň galkynjy döwrüne ýolagçyly edilen hyzmatlaryň medeniýetini mundan berägäme ýokarlandyrmak, howa gatnawlarynyň sanyny artdyrmak, uçuşlaryň howpsuzlygyny üçin etmek, şerekeme Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny sürmegiň maksatnamasynda howa ulaglary pudugyny ösürmek boýunça öňde goýulan wezipleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi namalaşykda Ministrler Kabinetiniň ýanyňky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Howa ýolary Agentligine Balkyn vilayatynyň Jebel şäherçesinde sagatda 100 ýolagça hyzmat etmek üçin niýetlenen halkary howa menziliniň toplumynyň taslamasyny düzmek we ony ýanyşyk ýerleri awadanlaşdyryp gurmak barada günnägde hususy kärhanasy bilen şertnamany halkary howa menziliniň toplum üçin eltiji avtomobil ýollary, aragatnaşyk elektrik su üçinçiliğinin ve lağımın meydançadan daşarkı eltici injiner ulgamlaryny hem de desgalaryny gurmak ve umumy ulgamy birikdirmek işlerini yerine ýetirmek şertinde baglaşmaga ygtyar berildi. Guruluşy işlerini 2022-nji ýylyň iýul aýyna başlamak we halkary howa menziliniň toplumyny 2024-nji ýylyň dekabr aýyna ulanmaga dogry taýýar edip tapşyrmak bellenildi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Kanadanyň general gubernatory Mary Simona we ýurdun ähli halkyna milli bayram Kanadanyň güni münasibetli meherli gutlawlaryny we iň gowy arzularyny iberdi. Döwlet başçylygynda şu mümkinçilikden peýdalanyp hanym Mary Simona tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Kanadanyň halkyna bolsa mundan welekde ösüş we rowaşlyk arzuw etdi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Jenab Ferdinand Aramualdes markasy Filipinler Respublikasynyň prezidenti wezipetine girişme münasibetli ýürekden gutlawlaryny we iň gowy arzularyny iberdi. Döwlet başçylygynda ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Ferdinand Aramualdes markasy tüýsürekden berkjan saglyk, gujur gaýrat, şerekeme Filipinler Respublikasynyň halkynyň ösüşiniň we awadançylygynyň bähridine, ähli başlangyçlaryna hem de işlerinde uly üstünlikleri arzuw etdi. Şun paýtatymyzda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Türk toporunyň 6-njy mejlisi şerekeme iki taraplaryň gatnaşyklary ýygydarly ösürmek meselelerini başlanan Türkmen Türk işgörlük forumy geçirildi. Iqtisadi hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Türk toporunyň 6-njy mejlisiniň dowamyny taraplar söwda ykdysady urgan boýunça iki taraplaryň gatnaşyklaryň netijelik häsiýeti iýedigini, sazlaşykly ösürilgenini aýratyn nagtadylar. Iki ýurdun arasyna netijeli gatnaşyklary işleňleşdirmekde bilelikdäki hökümetara toporunyň möhüm ornuň değişiligi bellenildi.
Türkiýanyň wekiliýetiniň ýol başçysy bu gezeki mejlisiň geçirilmegine üns berýänligi hemde türkmen topragyna mähirlik kabul edilenlikleri üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýdyp, nowatdaky duşuň jemleriniň döwletara hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde ösürmäge ýardam etjekdigini ynam bildirdi. Şunun bilen baglykda iki taraplan gatnaşyklaň dostluğunluk ýörelgeleri birek-birege düşünşmek, özara golluk bermek esasyna ýygyderlik hemde işiň ösürilýänligi kanagatlanma bilen bellenildi. Häzirki döwürde köp orly türkmen türk hyzmatdaşlygy ähli gurlarda ösüşiň ýokary derejesine çykdy. Guruluşyk we guruluşyk terişleri tenagaty, energetika ulug azyk tenagaty obu hyjylygy ýaly iki ýurda üçin möhüm bolan pudoklar özara gatnaşyklaň wajyp ugrlar hökmüne kesitlenildi. Şunu iş ugruluk we telekeçilik düzümleriniň ugru boýunça iki taraplan gatnaşyklaryň berkidilýär. Şeýle hem türkmen we türk harit öňürçileriniň iki ýurdun bazarlaryna eýilýän ornuny pogtalandyrmak, uğradylýan haritlen görnüşlerini artdyrmak meselelerine değilip geçildi. Toparyň agzalary Türkmenistanyň we Türkiýanyň köp asyrlyk hoş niýetli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna üýtgüsiz agrarlygyny belläp, özara gatnaşyklaň geljek uğurlaryny köp uğurly esasy ösürmek boýunça meseleleri aralyp maslahatlaşdylar, onuň uğurlaryny kesgitlediler. Iki ýurdun wekilleriniň Türkmenistanyň hemde Türkiýede gurulýan halkara maslahatlaryna we beýleki dörejilik forumlaryna gatnaşmagynyň hyzmatdaşlygyny giňeldilmegine ýardam berjekdigi bellenildi. Toparyň mejlisiniň netijeleri boýunça jemleýici tesgirnama gol çekildi. Şeýlehem paýtagtymyzda Türkmen Türk işgurluk forumu geçirildi. Onu hyzmatdaşlygyň geljek uğurlaryny nazara alyp iki taraplan gatnaşyklary işleňleşdirmegiň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalaryň dowamyna Türkiýe Respublikasynyň işgur tüzümleriniň wekilleri amatly maýy goýmaýagda döredilen we gelje uly hasaplanylýan türkmen bazaryna öz orunlaryny pultalandyrmaga gyzyklanmalaryny beýan etdiler. Şeýle-de olar söwda ykdysady ilmi tehnika hyzmatdaşlygyň özara bähwitli täze uğurlar boýunça hemde beýleki pudoklarda özara gatnaşyklary ýola goýmaga taýýardyklaryny ykdylar. Türkmen Türk işgurluk maslahatynyň dowamyna dürli uğurlarda gatnaşyklary ösürmek üçin iki taraplan mümkinçilikler bardygy bellenildi. Olaň üstünlikli durmuşa geçirilmegi iki ýurdun işgur tüzümleriniň arasynda ýola goýulýan gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejede çykmagyny şertlendirer. Bu bolsa öz gedeginde öňümçiligi täzeçil tehnologiýalaryň, häzirki zaman ilminiň gazananlarynyň, oňyn tejribeleriniň ornaşdyrylmagyna, özara hyzmatdaşlygy ýola goýmaga gyzyklanma bildirgen işgur tüzümleriň arasynda tejribe alşmakda aýratyn ähmiýetli bolup durýar. İşgurluk forumuna gatnaşyjylar Türkmenistana daşary ýurtly hyzmatdaşlygyň netijeli iş alyp barmaklary üçin ýokary derejeli mümkinçilikler döredilýän üçin arkadaly serdarymyza tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler hemde öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugruna zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna anandyrdylar. Men Ahmet Misbah Demirjan. Türkiýe bilen Türkmenistanyň aratyndaky hoşniýetli gatnaşyklaryň üstünlikleri betlenmegi iki ýurdun ähli ugurlardaky ötüşine oňyn ýardam etdi. Hyzmatdaşlygyň berent derejeleri ýetirilmegi ugruna pikir alşmalar taraplar üçin ören peýdaly boldy. Möhüm hasaplanýan we geljegi nazarlayan pudoklarda gatnaşyklary giňeltmek taraplara uly bähwit getirjekdigini gepleşiklerde aýratyn nykdaldy. Ana ugurlar boýunça işlermidi täze derejeleri çykarmaň zerurdygyny döwür talap etdi. Şoňşinem hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek wazyp bolup durýar. Bu ugurdaky işlerimiň ýokary netijeleri betlenjekdigini anamly aýdadym gelýär. Bähwitli gatnaşyklaryň gerimini giňeltmäge itergi berjek gepleşikler geçirmäge döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýän. Men Ismail Terdi. Häzirki forum Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky gatnaşyklaryň barha ösýänine subutnamadyr. Dürli ugurlarda gazanlan üstünliklerimiz boýunça tejribeler alşmak taraplar üçin bähwitlidir. Türkmen dogullarymyz bilen birlikdäki işlerimize badalyk boljak bu forum işgurluk babatda täze mümkinçilikler açýar. Bu çäre Türk-Türkmen hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan ugurlary boýunça pikir alşmak babatda ähmiýetlidir. Biziň gatnaşyklarynyň ýokary derejede ösdürilmegine ýardam etjek bu forum möhüm ugurlar kesgitlemegi, hyzmatdaşlyk babatda bar bolan şertleri dol derejede ulanmaga giň mümkinçilik berer. Türkiýe bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly üns berýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp tawassy aýdýaryn. Häzirki wagtda türkmen bazary hemmeleri gylkındyrýar. Türkmenistanyň ykdysady taýdan durnukly ösüşi ähli ugurlardaky üstünlikler netijeli gatnaşyklara bolan gylklanmany artdyrýar. Bu ýagdaý bähwitli täze başlangyçlara badalyk bolar. Türk-Türkmen hyzmatdaşlygynyň belen sepetleri ýetjekdigine inanýaryn. Şugun Daşow şäherinde suw hojalyk meseleleri boýunça belekdäki Türkmeni özbek hökümet toparynyň ikinji mejlisi geçirildi.
Suw hojalyk meseleleri boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek topornyň 2-nji mejlisine Türkmenistanyň hemde Özbegistanyň degişli düzümleriniň ýollaşçylary gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz suw serişlerini rejeli ulanmagy, ekin meýdanlaryny suwarmak meselelerine ylmy taýdan çemeleşmäge aýratyn ünsürýär. Şoň bilen baglykda suw hojalyk buwdagyna suwa aýawly garamak ýörelgelerini hemde ekologiýa ölçeglerine laýyk gelýän öňdewarjy usullary we tehnologiýalary ornaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyda suw üçinçiligini hasy gowlandyrmagy we suw serişleriniň ýeterli gorlaryny döretmäge uly ýardam etjek täze howdanlaryň gurulşygy hemde bar bolan suw howdanlarynyň gowrumyny giňeltmek işleri giň erimleri bilen dowam etýär. Şäherlerimiziň we owalarymyzyň hasy gözelleşmegi, bagy we sanlygy öwrülmegi, ýurdumyda suwuň bolşulygynyň hemde netijeli ulanmagynyň aýdyň subutnamadyr. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasy ýokarlandyrmak, suw hojalygyny ösürmek boýunça alınıp barýan işleri hasy kämilleşdirmek hemde puwdoň maddi enzamlaryň binýadyny puhtalandyrmak üçin giň erimli işler alınıp barylýar. Mejlisiň ahyrynda suw hojalyk meseleleri boýunça Türkmen Özbek hökümetary toparynyň 2-nji mejlisiniň tesbirnamatyna gol çekildi. Yurdumuzda giň erimde geçirilýän ýarşlarda ýeňişe bolan ihlas aýdyň duýulýar. Bu ýagdaý belin sepketlerini eýlenmegine aýratyn ähmiýetlidir. Ýadyr kullerde ýurdumyň sport we ýaşlar teatry ministrliginiň meýilnamatyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünlükleri betlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatry baş müdürliginiň guramagyna tegeş tam basy boýunça geçirilen paýtagtymyň çempionaty hunärmenleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Yarış ustadlar ýüze çykardy. Tejribe toplamak, kämilleşmek häzirki kullerde geçirilýän sport bäsleşikleriniň esasy maksady bolup durýar. Her bir dowuşçy hunärmenlere türgeleriň ukyp başarnyklaryny öwrenmäge giň mümkinçilik öwretdi. Bu ýagdaý üstünlikleriň gazanylmagy bilen berk baglanşyklydyr. Yarışda üstünligi bolan anam aýdyň doýuldy. Her bir türüniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özendir. Ýurdumyň durlukynjagynda ýaýwanlandyrılan sport bäsleşikleri üstünlikleri betlenýär. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň raýatyny we paýtagy Aşgabatda 1-nji iýulda saat 20-den 2-nji iýulda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan ulaýatyna adkem boltgalyp unortagun matardan teýdigi sekundda 9-4 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 22-27 gradus maýly. Gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenar ýaky taraplaryna 30-35 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna açyk howa urup demiradyk matardan teýdigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 25-30 gradus maýly. Gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna açyk howa urup demiradyk ordan teýdigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 26-31 gradus maýly. Gündüzine 40-45 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna açyk howa urup demiradyk ordan teýdigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 25-30 gradus maýly. Gündüzine 40-45 gradus ysy bolar. Daşoğlu welaýatyna ýetgäp durýan bulutly howa urup demiradyk ordan teýdigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 23-28 gradus maýly. Gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagy Aşgabatda açyk howa urup demiradyk matardan teýdigi sekundda 9-12 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 26-28 gradus maýly. Gündüzine 40-42 gradus ysy bolar. Ýurdum boýunça iýul aýynyň 2-sine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Ýerde watandaşlar Thomas Passyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyna nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýilmegi, bunyň ýetiş şöhretsinden goranmagy, şeýlekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk, tertip düzgünlerini berja etmegine maslahat berýär.
mehriban ileşer. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenek basynda öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlary başymyza jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnur. Hoşsa bolun, edileşer.